Salam hormatly ýurtdaşlar, salam hormatly kardeşler. Ene biz bugün ýygnanşygymyzy Türkmenistan Jemhuriýetiniň gurulan gününe ýa-şonuň dabarasyna bagyşlap geçirýär. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Respublikasy ýa Jemhuriýeti 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna kabul edildi, eglan edildi. We şo ýerde Türkmenistanyň baş kanuny ýa-da konstitusiýasy diýip aýtsagym bolýar. Ýa düýp kanuny eglan edildi we kabul edildi. Şo taýda Türkmenistan şo günden başlap döwlet hökmünden 15 respublikaň biri bolup herekete girdildi. Şondan bäri laýyk 100 ýyl wagt geçdi. 100 ýyl wagtyň dowamyna şu geçen 100 ýylyň dowamyna Türkmen halkynyň geçen gaty uly we agyr durmuş ýoly bar. O barada ozalkan durup geçip aýdyp berdik ki ýa-ni basmaçylyk döwri diýip bizi halkymyzyň bir bölegini, aýdyň bölegini gyrdylar. Baý kulak diýip ýene bir bölegini ýok etdiler. Ondan galanjadan başyna açyp bana kimse Owgana gitdi, kimse Eýrana gitdi. Sonra açlyk ýyllaryny, Staliniň tutluklary, soňra ikinji jahan urşy. Ondan soň halkymyzyň göreni görgi çok ýerdermap paxta meýdanyna çykman, göz açylman gelen halkymyz bar. 91-nji ýylyň ýene-de şol 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryny şol güne dol gabatlap Türkmenistanyň ýokary sowgety, ýagny parlamenti Türkmenistanyň garaşlylygy baradaky jarnamany kabul etdi. Şo jarnamanyň esasyny biz şo günden başlap hem öz başlyk hem garaşlyk öz döwletin özü dolandyrýan döwlet millet hökmüne özümizi dünýä tanıtdyk. Şo esasyna da Birleşen Milletler Guramasy bizi öz hatarına kabul etdi. Geçen soňky şol SSR ýykylaly geçen soňky 32 ýylyň taryhyny siz özüňiz bir çetin görüp gelýäňiz, ýene atalaňyz gördi. Bilip otyrs nirelere geldi bizim döwletimiz ýa milletimiz. Demek şol eglan edilen garaşsyzlyk halkymyza, milletimize, toprağımyza hiç şeýle peýda getirmedi. Ýa-da şoňa baglan arzularymyzyň hiç birisi hasyl bolmady. Şo derarlym häzirki gün Türkmenistanyň grazdanlarynyň diýip aýdyn, ýa watandaşlarynyň ýa ýurtdaşlarynyň 60 göterimden gowragy ýurduny terk edip, watanyny terk edip, başga ýurtlarda şol gazanç etmäge mejbur boldy. Nämäniň alamaty? Bir halky düýp göter ýok etmeklik, ýa ýer ýüzünden aýyrmaklyk, ýa şolaň döwletini dargatmaklyk niýeti bilen gurnalan genosit halkymyzyň boýuna daktylan gargynçylyk. Şol gün şol 27-nji oktýabry onam halkyň aňyndan aýyrdylar. Näme üçin etdiler? 27-nji sentýabry geçirip şu güne çelli ona hiç bir döwlet ýolbaşçy diýip özüni atlandyrýan jenaýatkar toparyň agzalaryny hiç birisi jogap berenap. Näme üçin berenap? Olam düşnükürdat, men pikirim, bular şol oktýabry, sentýabry geçip halkyň aňyny Türkmenistan Respublikasynyň ýa Jemhuriýetiniň doglan gününi halkyň aňyndan ýa taryhyndan aýyrmakçy bolýarlar. Şoň üçin başlam MB näme taýýarlyk görýär. Ýene bir ýyl geçer boli, ondan soň özüni sultanlyga gurjak, padşahlyga geçecek. Bizde Türkmenistan Jemhuriýetiniň ýa Respublikasynyň döwletiler taryhy ýokdur. Ondan soň şular agdyndan näme çyksa şo bolmaly. Eýýamdan hana ýa-ni hakyna tutulan köşk başlary täşeýdiniň sultany diýip bokurdagyny ýurtup otylar. Demek şolara şu zatlar ruhsat berilýän bolsa, ýol berilýän bolsa,
o konstitusiya karşı edilen hareketler görünüp dur. Bunu ilerleyen hiçbir devlet edarası kurulması, hukuk koruyucular yok bolsa, demek onlar buların şol premi maksadı şol. Ondan şol gelip birde geçti şular sultan olmalı. Nöbe lellimin oğlu bolor bolmaz belli değil. Özünü lanet çekti. Min yenim 2 yıl vakti vardı. Şol kursiyi saklama. Ondan sonra özü gelmeye kaçı mümkün. Bizim şu yağdayda halkımızın, yurdumuzun, devletimizin düşen yağdayını görüp, yurtta hiçbir kadı kanunun işlemeyen devrine yaşap yor. Bir böyle halkın, bir böyle okuyuplu böyle yurdun daşını, okuyuplu böyle karı kurtu çağılır yurdun içinde, olur anırda cenaatkar topar tarafından grev saklanıptı. Sizem yurdun daşında millet bolup şu iyidinizde kanun adamları eklemeye mecbur bolup islerini kara zahmete başını durup otursun. Yani şular ýaly ýagdaýda bizde Türkmenistanyň 100 ýyllyk ýubileyini ýa-da taryhy wakatyny bellemeli. Bir tarapdan begenlerýän tarapy hiç bolmanda Türkmenistan adly döwletiň serhedi çekildi. İçindäki ýanky durumy belledildi. Birleşen Milletler Guramasyny beýleki milletlerin hasabyna dur. Ýöne halkymyz şol döwletiň eýesi däl, ýa millet bolup şo hasapdan öçürilendi. Nähile bolsa her hal ýagdaýda biz şol 100 ýyllyk ýubileýi kim bayram diýip bellesin, kim ýatlama güni diýip bellesin, kim biziň ýitirilen mümkinçiliklerimiz ýa ýatyrylan bagtymyz diýip bellesin. Ýöne şunu biz hökmany ýagdaýda ýatladyp durmaly. Sebäp Türkmenistanyň taryhy 24-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan bäri resmi ýagdaýda dowam edip gelýär. Şonu biz unutmaýyn kardeşler, ýurtdaşlar. Kim näme diýse-de, näde seneleri ütgedýän bolsa taryhy sene ýekedir. Şoňa kabul edilen wagty möhleti bardyr. Eger şo zatlary biz dowam etdirmesek, onu diýmek Türkmenistanyň döwlet hökmüne ýerde geçdi. Sudury ýitip gider, serhetleri bozular. Ondan Türkmenistan galýarmy, galjak gelmi, onu özüňiz kabul edýär. Şoň üçin sizden etşe taýyşym kardeşler, nesip bolsa bayramçylygyň öňü sigrasy öz pikiriňizi aýdyn, öz garaýşyňyzy aýdyn, öz ýurdun içinde, ýurdun daşynda ýaşap beren ýurtdaşlaryňyz bar, garyndaşlaryňyz bar, howasarlaryňyz bar, kardeşleriniz bar. Gutlap bilersiňiz, ýatlap bilersiňiz. Sebäp şol 100 ýylyň dowamyny şu taýda oturan kardeşleriň hem-de ýurdun içinde galan halkymyň her bir öýde, her bir masalada şol 100 ýylyň dowamyny şol Türkmenistany goşandy badyr. Aldal, kän, kimdi kalhoz meýdanyna zahmet çekdi, kim uruş meýdanyna gan dökdi, kim türmelerde çüýredildi, kim sürgün edildi, kimine mezburi ýagdaýda 60 götermeýler ýurdun daşynyny. Şoreal gözüň haly ýaşap işläpdir. Şoň üçin şu 100 ýyllyk taryhymyzy gözaýlamaly, inniki 100 ýyllygy näme bilen başlamaly, näme bilen dowam etmeli, näde biziň halkymyzyň ýitirilen şol arzularyny, ýitirilen döwletini gaýtaryp almaly we şunu gelecekki nesillere miras goýmaly. Ine şu barada şu gün siziň hemmäňizden haýyş, öz pikiriňizi aýtsaňyz, her biriňiziň öňüňizde de badyr. Kim urşa gatnaşdy, kim zahmet veterany, kim nirelerde işledi. Şol hemmesi şol halkymyzyň, döwletimiziň 100 ýyllyk dabarasynyň ýa-da taryhynyň diri ýa-da ýok bolan şaýatlary. Öterleriň ruhy şat bolsun diýeri gezip berilen hemmesinden şu gün öz adymdan maşalamyň adymdan Türkmenistan Cemhuriýetynyň gurulmagyny 100 ýyllyk ýubileýi bilen ak ýürekden gutlaýar. Inniki gelecekki ýyllary Türkmen halkynyň azat durmuşda ýaşadyk ýyllary bolsun, Cemhuriýetyň dowamaty gelsin. Sag bolun dinleýän. Sag bolun, Murad aga.
Menem Türkmen halkymyzy, vatandaşlarymyzy, şu Cumhuriýetimiziň 100 ýyllygy bilen gutlaýan ilki bilen ýöne aslında biz bu 100 ýyllygy Türkmen halky öz ýurdunda, watanynda bellemeli-de uly şatlykly, şowhunluk bilen ýatlap ýöne gynansak-da geçmişimizde seredilen wagty bir bayramçylyk ederýaly, şatlanyp şowhunlanýar ýalyky bir 100 ýyllyk geçmişimiz ýok. Ýagny şeýle bir zat geçdi-de 100 ýyl diýäris, ýöne şol 100 ýylyň içerisindäki hiç bir taryhy bize öwredilmedi, biz bilmeýäris. Onuň daşyndan öz başdaklygymyzy allyk diýäris, o da 27-nji oktýabr, ýani Birleşen Milletler demes tarapyndan ikrar edilen, şolaryň belliginde duran, ýani Türkmenistanyň öz başdaklygyny alan taryhy 27-nji oktýabr diýilen bir tarih bar. Ýöne o taryha müýtgedip 27-nji sentýabra geçirýärler. Ýani dolulugyna bir taryhymyz üýtgedilen, taryhymyz öwredilmedik. Üstesine de uly bir sömürgäniň aşarynda geçiren aýdyň insanlarymyzyň ýyl-ýyllan ýok edilen, şu günlere çenli ýok edilen, içerisinde hiç şeýle bir reformalar, hiç şeýle bir öz başdaklyk allyk diýäris, garaşsyzlyk allyk diýäris, ýöne garaşsyzlyk alan bolsak, öň garaşsyz däl bolmaly. Biz dogry, onda kime garaşly biz öň? Bu hakynda buňa syýasy syýyny berilmedik. Umuman sanasaň, gaty kände daşaryndan çykýar şeýle 100 ýylyň içerisinden geçdik we ýakyn günlerde ne öňümüzdäki günlerde 100 ýyl dolýar Türkmenistanyň. Bunu her tarapdan üýtgetmäne synaşdyrlar-da, taryhy her tarapdan üýtgetdiler, dogrusy häzirki ýaş nesillerden sorasaň bilmezler bunu. Mektep okuwçy, mektep okap görenlerden sorasaň hiç birisi bilmez. Ýani şu wagt bizim 100 ýyllygymyz diýseň, o näme bolýar diýerler. Aslında bilinmesi gerek bir zatyn, iň wajyp bir zatyn özü. Ýöne oňa çenli ýok edilen bir 100 ýyllyk zamanadan geçdik. Ýöne bundan soňky äçek ädimlerimiz biziň halkymyzyň bähwidi üçin, ýurtdaşlarymyzyň bähwidi üçin hemde Türkmenistanyň bütün nemesiniň yer ýüzündäki abraýynyň arşa galmasy üçin geljek ýyllar bolsun diýip arzu edýän ähli illeşlerimizde, ýurtdaşlarymyza. O menem şulara aýdaýyn. Beýsgaça kardeşlerimize de eziz kardeşimize söz bereýin. Sağ olun. Menem öňcelik bilen Türkmenistan Cumhuriýetiniň 100 ýyllygy münasibetli ähli kardeşlerimi we ildeşlerimizi gutlaýan bize okuwçy wagtyk o wagty ay günlerim garaşsyzlyk aýy Gurban Sultan Nejaý dip aýlar nemeti de garaşsyzlyk bayramy garaşsyzlyk aýynyň 27-sinde dip öwretdiler. Türkmenistanyň 91-nji ýylda öz başdak bolupdyr, garaşsyzlyk alypdyr dip ýalňyş öwrediler ekeni. Mundan şeýle pikir edýärdik. Asliýetinde 1924-nji ýylda Türkmenistan Cumhuriyet olarak kurulupdyr. Hatta Türkiye bilen ýaşdaş diýip bilerseni. Türkiýe 1923-nji ýylda gurulan bolmaly. Geçen ýyl 100 ýyllyk ýübilei bellediler. Bärde nähilek bellenýär. Bizde nähilek, bizde bilinen ogam. Käbir adamlar bir halen bilen ok. Şunu aýtmak isledim. Biram taryhda bu demelerin hemmesi tarihe geçecekdi. Yani
Bizim nesillerimiz 100 yıldan sonra oyanıptırlar ya da 100 yıldan son bir el alıptırlar dip yatlanar hali. 100 yıldan son öz baştaklığımızı elimize alıp ondan bir tam manysynda öz baştak bolmadyk diýip geçermi kadiyan tarihi. Kys galdy aýtsam ýeneden bir gezek tüýsüremden gutlayan hemmäňizi, kardeşlerimi, ildeşlerimi. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Merdan kardeşime söz bereyim. Staden tarihten azıcık ýatylacak bolýar. Türkmen toprakları şu neçeler tarihten sağından solundan gün watarından gün doğarından ýa-da ýurtlardan öz baştak bolmagy üçin uğraşyp gelipdirler. Şimdi Rus imperiýasy gelenden soň ýene de soýullarym ýene Ruslardan öz baştaklyk uğrunda başarynyndan nemedik gelen daýan boran gelen bermejek bolup öz baştak. 20-nji asra gelende de ýene şol ady belli serdarlar bolan Ediz Han diýär, Cüneyt Han diýär. Olaryň halkyny Eurony ýüşürip aýdyň atlak bilen öz baştaklyk borak gelen. Yani öz baştaklygyny elden bermejek. Dünya ýüzünde Türkmen Cumhuriyeti kar edilen şu 20-sine 100 ýyl bolupdy. Şondan bäri Türkmen Cumhuriyeti diýip ýene de soňky Atabaýew bolar, Nederbaýew, ýene Muhammed Geldiýew, ýene Böreýew diýerler. Ýene de soňky Sowet ýyllarymyz, post-Sowet ýyllarymyzdaky aýdyňlarymyz iş başarýan, uzakdan seredip bilen adamlar. Ýene de öz ýurdunyň öz baştaklygy üçin köp göreşler alyp geldi. Bu giden dalar berilen aýdyşlar ýaly kim ýurduň içinde galdy, kim ýurduň daşyna çykmalar mejbur boldy. Şimdi bizlerem öz borcumuz we ýetmämiz hökmünde topragyň çagasy bolan üçin ýene de öz baştaklygymyz uğrunda ýollara düşdik da göreşet. Taş döwrümiz duş bilen ýagy. Ýan kaçmylar aýdyňlarymyz, birden aýdyňlarymyz kitap berdik ýollarda. Şeýle menim öz adymdan Cumhuriýetiň resmi taýdan kabul ikrar edilende günni gutlaýar, nemedýän gutlaýar, ýene öz baştaklyk uğrundaky bu şey barýan bir herekede uğruna çıkan aydın katlagyň dawasynda destekleyen, ýa olan ýerden işlerini doğru bilýär. Ýa öz wezipelerini ýerine ýetirmekde uğrunda görölge, ýani görölde diýerler da halkyna. Meşalara aýdyndyň sag bolun. Bolýar, sag bolun. Söhbet kardeşime söz bereyim. Sag bolun söz bereňizler. Türkmenistan Cumhuriyeti elbette memnun bilişimiz ýaly 1924-nji ýylda Türkmenistan bir cumhuriyet, bir döwlet diýilip ikrar edilýär. Öz baştaklygy şol içinde girýär. Ýöne gynansak da häzir köneçini o cumhuriyet sözüne bir aýyrdylar. O respublika nemesine geçtiler. O Türkmenistan Cumhuriyetini dikelden şahsiýetleri 1924-nji ýylda ýa dikeltmäne gatnaşan şahsiýetleri ve Türkmen dilinin ösmegini üçin, ýa Türkmen dilini haýatda kämilleşdirmek üçin iş alyp baran adamlaryň häzirki wagtda hiç ýyl atlar geçen ok. Ýöne biz bütün Türkmenistany bolup, bütün Türkmenistan watandaşy bolup, şolara näçe alkyş aýtsam, ýa bolmasa
minnetdarlygymyzy bildirsek hem az sebäbi biz onlara bergili hemmemde bergili sebäp Türkmenistanyň şuny kuguna çenli saklanyp kalmagyny sebäp bolanlaryň birler şolar äklijesi şu şahsiýetler Türkmenistan Cumhuriyetini guran şahsiýetler. Gynansak da bulary bizim tarihimizden aýyrýarlar, aýyrmasyna dowam etdirler, halk bilen ýüzleşdiren oklar. Başga bir tanımayan adamlarymyzyň ýa bolmasa tanımayan şahsiýetleriň atlary Türkmenistanyň içinde köçelere dakylýar, olary heykel oýýarlar, ýöne gynansak da Türkmenistan Cumhuriyetini dikeltmene gatnaşan adamlaryň hiç birinin ne heykeller vardır, ne köçelerde atlary vardır, ne mektep programmalaryna geçýänler, ne universitetlerde, sadyklerde ýa ýurdun bilim sisteminiň içinde şu zatlar hakyna aýdylýanlar. Hiç bir nemetiler yok, gizlenilip gelinýär, halka bilgi berilenok. Türkmenistan Cumhuriyeti diýme bu 100 ýylla bütün yurt bolup bilemel biz. Bütün yurt bolup, ýöne gynansak da häzir kunny türkmeni düşmançylyk etdiren türkmen hatdaky adamlar var. Şolar sebäpli türkmen häzir kunna düşdi. Şolar sebäpli bellep bilenok. Yani bu gataýylgyň faziýaly ýagdaý. Hiç bir tarihi ýüzleşdiren oklar. Özüm türkmenler öz türkmenlerimiz etdirýärler onu. Bu da ne derecede bir cinayet, bir ne derecede düşmanlık, ne derecede vatanyna dönüklük onu hemmeňiz bilýäňiz. Ýöne bunu türkmen halky bolup hemmeňiz bilekde bellememiz gerekli. 20-nji oktýabrda Türkmenistanyň gurulan ilkinji düýbüniň tutulmagyna 100 ýyl bolýar laýyk Türkmenistan Cumhuriyetine. Yani Cumhuriyet sözünü ayırıp Respublika olarak nimettiler. At doydular, atlandırdılar. Yani şu şahsiýetler Türkmenistan Cumhuriyetini gurmaga gatnaşan şahsiýetler Türkmenistany gelecekki nesiller üçin gurdular. Gelecekki Türkmen watandaşlary üçin gurdular. Gynansak da häzirki wagtda Türkmenistanyň watandaşlary öz topraklarydan gaçyp otyrlar. Öz topraklaryny ýaşaslar gelenek başga döwletlere göç edip otyrlar. Bu da bu soru näme üçin? Ya ýa-ni ady geçen ýa kardeşlerimizin bir aýdyp geçdi. Nedirbaý Aytakow, Gaýsy Atabaýew, ýa Muhammed Uli Atabaýew. Şol adamlar şu iksana gatolagy üçin ýa öňkü nemeler üçin bu dönükler üçin ýurdu gurdularmy diýilen sonra ortaga çykýarlar. Şu wagt goşadyrnak üçin näki özüne men hökümet diýen adamlar üçin gurdularmy diýilen sonra ortaga çykýar. Yani biz olary näçe minnetdarlygymyzy bildirsek ama şu şahsiýetleri. Ulak tutmaýyn ýene de bolýar. Menim bütün Türkmenistan halkyny, bütün Türkmenistan watandaşlaryny 100 ýyllygy bilen şuňy gutlaýan Türkmenistan 100 ýyllygy bilen. Türkmenistan Cumhuriyeti bilen. Bolýar, sag bolun. Farahat kardeşime söz bereyim. Sağ olun, kardeşe tezgahım için. Benim Türkmenistan'ın sürdürülüğünü 100 yıl uzak bir asır olupdur. Başını eteğine salıp yürüyü atlayı, kervanını Gaýsy Atabaýew, Nedirbaý Aytakow tarapyndan, Muhammed Uli Atabaýew tarapyndan Türkmenistanyň kartada terk edilen çekilen ünü dip bilýänmen. Tabi soňky 91-nji ýyllakam bir çaka alapdyrlar. Garaşlyk gutlu bayramçylyk dip. Olam biziň garaşlyk bolmadyk. Bayramçylyk eken. Garaşlyk bolmadan sekanet. Garaşlyk bolsak edip toplu olarak milletin 60-70% yurtdaşyna gaçmazdy. Çinne ýaşardy. Çoğudan baýlygymyzy, mülkümüzi atalanmadan bağlamydan baýlykda topragyň şanlaky ýyňasymyzy ýeskardyk. Atalar tarapyndan kurup çykarýar. Yurtdaşlar, kardeşler. Şol
Bayat Atabayev Nedir Aytayev kahraman olur. Türkmenistan, Türkmeni, ehli Türkmen bir gelmeyecek olup can edip kılına tine alıp görüşüpdürler. Soňky 90 ýyly geçen tamam. Kanatlar olup şoň jemläp goýun Türkmenini yurttaşyna öýle täre çykmaýda çykarýardylar. Üstle bilen gasyp çykarýar, gasyp bolam. Pul töläp çykmaly. Şo derejede getirip zahirleşdirdiler. Alınmadık garaşdırdığımız Türkmenistan'ın guruluna 100 yıl ogutlayan hemme şeyini Bolýar. öyle ha oğlum. Minne şu. Ayşehan hanıma söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Şu yerde benim bellek geçeyin şunki Türkmenistan'ın 100 ýyllygy, Cumhuriýetimizin 100 ýyllygyny, bizim 100 ýyldaky taryhymyzy 30 ýylyň içinde şu jenayetkär topar ýok etdi. Halkymyza hiç bir halkymyza ýüze çykarylmady, ýani öwredilmedi, okamady. Şu ne ýa-da söhbet kardeşimiz hem aýtyp geçdi. Gaýgysyz Atabayew, Nedirbaý Aytakyp şolaryň gurmak isleýän Cumhuriýetini 30 ýylda ýok etdiler. Taryhymyzy ýere sokdular, ýok etdiler. Türkmen hiç bir şolaryň gurjak bolan Cumhuriýet hakynda hiç zat bilgisi ýok asla. Şo taryhymyzy ýok edip, oňa derek näme jenayetkär bir toparlaryň bir bizim tanamadyk bir şahslarymyzy gahrymän edip görkezdiler bide. Häzir propagandasyny edip şonu halkymyzyň aňyna guýup otyrlar. Şoňa bizim garşy 100 ýyllyk taryhymyzy hiçem bilemezdik. Cumhuriýetiň guruljanyndan hem hiç kimiň habary ýok. Ýani şo taryhymyzy, geljegimizi, geçmişimizi ýok etdiler. Şoň üçin şunky biz gurucu mejlis bolup şol Gaýgysyz Atabayew, Nedirbaý Aytakyp dagynyň eden arzularyny biz dowam edip otyrdyk pikir edýän. 100 ýylda gurulmadyk şu Cumhuriýetimizi şunky gün biz dowam edip otyrdyk. Dowamçysy hökmünde men şol Cumhuriýetimiziň 100 ýyllygyny tutuş öz adymdan hem mejlisiň adymdan gutlaýan. Biz Cumhuriýetimizi gurar, dowam eder diýip arzu edýäs. Şoň üçin 100 ýyllygyny gutlaýan. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Oğuzhan kardeşimle söz vereyim. Sağ olun söz vereniz üçün. Benim kardeşlerimin aýdalyna goşulýan Gaýgysyz Atabayewiň, Nedirbaý Aytakypyň bir watan üçin bir jalaryny pena edipdirler. Geljekde bir Türkmen halkyna bir topragyny çydyp beripdirler. Ýöne muny ýaşamadyk. Bizde ýaşatmak üçin şu dowam etýär, şunu ýygyny alyp gidýär. Halkymyza da taryhyny öwrenmek üçin, bir de hak hukugyny bilmek üçin çağırış edýän, hem de garaşsyzlygymyzyň Cumhuriýetimiziň hem 100 ýyllygyny tüýsüründen gutlaýan. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Muhammed kardeşimle söz vereyim. Sağ olyňyz. İldeşlerimizle her kime düşünjelerini aýdyp geçdi ýöne. Şu ýerde şeýle bir mesele bar, garaşsyzlyk meselesinde garaşsyzlyk, özü täýärlik diýilýän bir nemäni guruluşy ýa-da düşünjäni Türkmen jemgyýeti soňky 150 ýylda görmedi. Onuň üçin nämädir bir şeýle bir mysal bilen muny alyp bilýär.
cenneti görmedik musulman diýen ýazda. Onuň üçin birinji bilen men pikirimçe ýanky ýaly her kim bir Türkmenistanyň içinde şu wagt hiç ýyl halk galmakda şeýle ýagdaý we o jenaýatçy topar paxta ýygdyrman adam tapanok Türkmenistanyň içinde. Ol öňki ýalynda paxta ýyglanok, paxta eklenok. Yani Türkmen jemgyýetiniň gündemi, güni şu güni bilen kesgitlenmeli aslında. Ol kimini aldap, 100 ýyl öňürde näki diýerler. Ýene ata-babalarymyz şeýdipdir, beýdipdir. Bolýa ata-baba bilen edipdir. Sen näme etdiň şu günki? Ortada işrat ýok, ortada näme bar? Türkmenistanyň araçaklarynyň daşna çykmak üçin öýüni, ugdaryny, ulagyny, malyny hemme zadyny satyp çykmana taýýar bir halk bar ýurdun içinde. Şu taýdan bir uzaklaşdyk diýip, ýani uzaklaşmak meselesi şodan owa. Bolýa biz taşlap gaçyp gaýtdyk o taýyny. Ütgämi döwrümüz ýa-da durmuşymyz ütgänok. Ýurdun daşyna çykan ýagdaýymyzda biz 2-nji ýa 3-nji synyp bir watandaş wagtlaýyn. Ýurdun daşynda birlerine işine gerek bolunmaz üçün biz gerek şu taýda. Gerek bolmadygymyz gün biz ýene ýygymy daýlanyp barmaly. Ýani bu çözügitde haçana çelli bu zady biz neme ýurdumyzyň daşyna çykyp gaçyp bu zatlar çözüp bilemdik, görüşmeli. Ýurdun daşyna çykmak üçin edilýän ummaty çykdajy bar. Şu çykdajynyň 10-da birini, 20-de birini ýurdun düzelmesi üçin düşünjesi bilen harj etse halk belki bugün eşenli ýurt düzeljek. Onu ýöne görüp bilýänem ýok, düşünüp bilýänem ýok. Biz Gurji meclis hökmünde Milli Halaket Komitesi hökmünde onu güýjümiz bilen düşündirjek bolýar ýöne. Belki biraz wagt talap etjek. Belki kilenç gaýtalayan bolup biler, ýöne häzirne şeýle bir ýagdaý bar, biz haýda bir millet alaly, şunun dowamında, şu neçenli gelýän milletleri, jemgyýetleri, şolar taryhy bilen bardyr. Ine 1924-nji ýyldan şu neçeli 100 ýylyň dowamında nähilek bir taryhy wakalar bolup geçdi, nähilek bir ütgeşmeler bolup geçdi. Bir de tek şu zatlar hakynda hiç kim aýdanok. Taryhçylar vardır, ýazyjylar vardır. Bular başga zatlar hakynda aýdýar, şu günimiz hakynda aýdýar, ýa soňky 30 ýylymyz, soňky 10 ýylymyz hakynda aýdýarlar. Ertek görünmelýär, gepim tümmek gerek. Yani bir erteklerin belli oraya çelli. Onun için de şu Türkmenistan'ın araçaklarının bellenmesi, cumhuriyet bolmasının 100 ýyllygy bilen hemme kardeşlerimizi, yurtdaşlarymyzy menem özümde gutlaýyn. Menem taryhyna üns bermeli, seretmeli. 100 ýylyň dowamında nähile bir ütgeşmeler bolup geçdi. Munyň biz şaýady bolan döwürlerimiz bar. Netije seretsek häzir taryh gaýtalanıp dur. Ütgeýän zat ýok. Her 30 ýyldan, 20 ýyldan, 10 ýyldan gaýtalanıp dur. Her wagtam ýurdun, watanyny satmana taýýar ýa-da satan adamlar kändir, gaty kändir ýöne. Şowur sanda, şolaryň ýanynda ýurdun satmaýan, watanyny satmaýan, ar namusly ýyldaşlar, ýurtdaşlarym kändir ýöne. Sessizlik bilen bu zatlar ýeňip bolanok. Şoň üçin häzir 20-nji asyrda şeýle mümkinçilik bar. Sesimizi millionlara ýetirip bilýän mümkinçiligimiz. Şundan peýdalanmaly, men pikirimçe.
yüzyıllık garaşdyrlyk näme diýeli jemhuriyet bolma münasibetli 100 ýylyň dolmasy ähli ýyldaşlarymyzy, ýurtdaşlarymyzy gutlaýas. Öz adymdan, kardeşlerim adından sağ olun. Olýar, sağ olun. Hayat Hanım'a söz vereyim. Menem öz gözegimde Cumhuriýetiň 100 ýyllygy bilen bütün Türkmenistanlary we ata-babalarymyň ýaşap geçen we özümiň ýaşan ýerim bolan Dargan Atay etrawyny, Gazi Ojagyň ýaşaýjylaryny tez ýürekden gutlaýan Cumhuriýeti dikeltmekde emegi geçen, Cumhuriýet üçin kan döken aýdyllarymyzyň arwanyna bagş edýän ýeneki ýyllara hakyky Cumhuriýeti gurup bayram bellemek nesip etsin. Olýar, sağ olun. Umyda Hanım'a söz vereyim. Sağ olun. Menem öz adımdan Cumhuriyetimizin 100 ýylyny gutlayan garaşsyzlygymyzyň ene şurada bir döwlet kurmak gaty gıyın ansat däl. Näçe ganlar döküldü döwlet kurmak üçin. Ene şurada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýykylanlygy, ýoklugyny gösköne görkezip durarlar şurada jenaýatçy toparlar. Ine Türkmenistan Konstitusiýasynyň 3-nji maddasy, 15-nji maddasy we 22-nji maddasyny gösköne ýani bozanlygyny subut edip duranlar. Ine şurada garaşsyzlygyň öz arzulary bilen halkdan maslahatlaşmadan sessizce senelerini değiştirenlerini şular kanunları bozanlygyny subut edip durarlar. Garaşsyzlygyny 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirip bundan başga näçe bir seneleri değiştirdiler bu halktan soramadan sessizce. Ine şurada men häzir konstitusiýanyň 22-nji maddasyny okaýyn. Konstitusiýa zaten düýbünden ýykylan, ýöne şundam ýazylan kanunlar bar. Türkmenistanyň öz ixtiyarly döwlet hükümindeki nişanları, döwlet baydağı, döwlet tuğrası, döwlet senasy bardyr. Döwlet nişanlarynyň ýazgysy we olaryň peýdalanmagy tertibi kanun bilen keskitlenýär. 15-nji madda. Döwlet milli taryhy, medeni tebii mirasyň daşky gurşawyň abad saklanmagy, sosial we milli umumlyklaryň arasyndaky deňligini üpçün edilmeyi üçin jogapkärdir. Endi şu iki madda 22 bilen 15-nji madda ine şurada gösköne 3-nji maddany bozup duran. 3-nji madda ine Türkmenistanyň öz ixtiyarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet hekimiyetiň ýeketek göz başydyr. Türkmenistanyň halky öz hekimiyetini gösköne ýa-da wekilçilikli edaralarynın üstü bilen amala aşyrylýar. Ine şurada Türkmenistanyň öz ixtiyarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar bolsa, bular haçan ve nirde şu senesinin değişmesini yine milli tarih senesi diye değişmeye hiçbir kimsenin hakkı yoktur bunu değiştirmeye. Yöne şular yine şu 3-nji maddany halkın adından deyip halk döwlet hekimiyetiň ýeketek göz başydyr diye. Yöne şurada yine şu 2 madda bilen 3-nji maddany göskönü bozanlygyny görkezip durlar şurada. Ondan başka yine 12-nji ýanwar hatyra güni, Göktepe Savaşynyň hatyra güni. Şunun hem senesi 6-njy oktyabra geçirildi. Şunu hem imsin sessizce geçirdiler. Yine şöyle konstitusiýa guruluşunun yokluğu göskönü görkezip duran şurada. Yıkılandığı, bozulandığı. Sağ olun, şunu aydayın dedim. Olýar, sağ olun. Sapara söz verelim. Sağ olun. Birleşler gow sözler aýtdyňyz. O hem bejetine gatylýan. Men o zatlary gaýtalap oturmaýyn. Ýöne öz adymdan aýdyp pikirimi
gorjalayan dağıtlar var. Şonu aydayın. 100 yıl kiçi bir dövür derler. Ulvi bir atır. Şu bir atırın tarihini o birleri 91. yıl bundan önce hiç tat olmandır. Araştırdığı Nihat Haber bize Türkmenleri değil. Sonra realak hikaye bilen yani 70 yıla uğrak demeli. O ilk görüyorlar da. Ödüm katatlık bilen. O halkın bunu kendi bir sorgulavın durmadı. O neyemçinim deyip kel kaldırmadı, baş kaldırmadı. O yönü tarihini kim yazıyan olsa, tarihini kim dile getiriyen olsa, sizi idare eden ya da yönetiyen ya da upravlat eden şolar oluyor da. O ne 50. 40. yıllarda yolbaşı olan adamlar vardı. Şolar ne Suhan Babay falan. 50. yıldan 45. yıldan demedi. Şol adam yok demirler. Bak devlet yok. Şulon düşünce boyunca onun sonu var. Raza Vatir var, Balşovoğlu var, Karayev var. Yeni bu topur adamlar var da. Ben yardıma düşenler aydiyan. Şolon hiçbiri bolmandır. Niyaz forttur, Berdi Muhammed forttur. Bu size bir gengde mi bir? Bu millete. Bu şeyle millet bolmak utanç bolmalı kan yani benim fikrimce. Yani bu hal için bir diyalog Respublika Azerbaycan komşumuz aramızda deniz var. Azerbaycan devletleri 22. yıldaki konstitüsyon nemetin büyüğünde şu yatır. O da şunu kabul ediyorlar. Devlet, devlet hükümünde. Yani olur burada adı bilmeyene diyorlar mı ya da? Onun tarihi onun değil olmadı. Bizde ne adama ne tarihi hiç bir değer yok da. Hal için ne tereddüt görün. İtin heykeli vardır, atın heykeli vardır. Yani devleti kuran nedir vay takım heykeli yoktur. Gayrı vayın heykeli yoktur. Cüneyt Kağan'ın heykeli yoktur. Atların yoktur. Tarihim hiç yerde ya diyanım değerliler yok. Uğru diyanım değerliler. Hiç adım eden yok. Bu atlar hevebi ne demek? O birini yani şöhretlendirecek olup ya da fırsat demetecek olup edileyen. Katar'dan zat olmalı. Şeydi edileyen oldu. Ya Türkmen halkını katap etmeli. Ya da adamı hatap etmeliler belki de. Bunları yönü gezmiyorum. Söyler ki. Faunası, florasını taklatmıyorum. Ansız, düşüncesiz, sürüyarak burada atlayıp düşünüyorlar. Olmalılar şeyle olmalı. Hem ayıp hem de mi? Yönü bu hangisinde burada atma. Bunlar samtıklığa salıp öde işlerini diyorlar. Ne? Şu 24. yılda yerden konstitüsyon var onu biz ekrandan. Beş sapır verenler. Köyünün emirlere teyretseniz. Bahadır. Onu yani rafa kaldırtırlar. Tekçe. Var ne? Okuduk ha. Ve dinlediniz, gördünüz. Onu
tarihten hili olmalanok. Dönüp köpçülüğe yetirmeden hilini ne alak koyuyordu. Onu yok deyip kabul ediyen alak. İçeride de okudulanok, teyadın etilen. Onu görenok, eştenok, bilenok. Şu an Türkmenistan'ın 24. yılı 1924. yılı kurulandı. Yaşlar Vatikan öyle bilenler. İştenim derdiler. O mekteplerin programında da yoktur. O metbuutta da yok. Bizde metbuut diyen daha da yoktu. Bunu burada düşünüyorlar. Onun ayttık ne? Türkmenistan bir konstitüsyon, bir devlet değil, iyi. Köpten beri. O konstitüsyonu var. Yani tekçede dur. O biri görköz deyse görköz yerler olmasa onu. Ulan görülün yerim yok. Kan yani. O da görün durgunluk durmuşumuzdan görünüyordu. O hem zatlarım yalan. Bu yalanlığın sebebi tarihimiz yalan. O tarihi olmadık milletin geleceği olup bilir mi? Onu da söylemde bizim katı bir gen oluşumuz, zat başımızda. O günlüğüyle de tarihte ütgütmek. O ütgütün gelenin ütgüt bolyan da değil. Arkayı ütgütüp görülür. Bu halkın bunu yuh diye ne alak? Korkatal Mehmet deme diyedir. Bu demesi büyük maneti o hükümet elinde geçende diyem şonu ödünü sultan, şah, padişah böyle alaklat kellelerine gelen olmalı. O da diyem bol piyor. Biz onu görmedik buraya. Sebebi konstitüsyon kuruluş yok olsa konstitüsyon rafa kaldırılan olsa onun yerine bir zat olmalı. Ne oldu? Şunun sultanatı. O adı koyulmadık. Adını koymadan onu sürdürüp buluyor da adını koyman şunun ediyen dati. Bu sultanın hakkından, hükmünden, mümkünçülüğünden kendi oluyor da. O yönü bir kaptanlığına antatem kovuluyor sebebi adı koyulmasa sen hiç da cevap veremezdi. Yani şu an Türkmen yol başçıları, ne Niyazi, ne sonkulları hiç da cevap veren okulu. Onu bizi görüp görüyorsunuz. Halkın 60%'i belki de onun köprü yaptı. Yurdun taşına. Yurdun taşına da diyen okullardan. Onun adarına da değil. Onun pasportu yok, dokumenti yok, seriyetlen, 3. sort, 20. sort adam, bomşu alak kesip görünlerim var, çıkkınızı yağdaya giriyenlerim var, ketelleyenlerim var, ölüyenlerim var, öldüğünü de çıkan oklar, keteline de içerdi. Kağıt yüzünde devlet bağ diyerler. Dünyavi devlet diyerler. Sosyal devlet diyerler. Yer astı, yer üstü baylığa eye devlet diyerler. Yönü diyerler. Yani halk bunu kulağıyla eşitmeden yeni yaşayı şöyle duyuyorum bile yok, görüyorum bile yok da. Okulları hem sultanatı ettiler. Türkmenistan köpten beri dünyavi devlet değil. Ve konstitüsyon devlet değil. O konstitüsyon devlet olması için o konstitüsyon işlemeli. O konstitüsyonda yazılan dağıtlar vardır. Var şol o uşak olsun, neme olsun 24. yılda 1924. yılda yazılan konstitüsyonda kendi dağıtları vardır. Şu an peyda konstitüsyonu kuracak olsun. Şu an badet varmadı. Kolyanda. Evet, son kulon nemeti ütködönüne de bir konstitüsyon hukukun talep edilişi yalak ütkane yerim yok da. Ödlerine gerek nemeni ütkü diyelerdi. O şoňçyna şu sene 100 yıl nemeti Türkmen üçün
Yani 91-nji ýylda garaşlyga çykdyk diýip elan edilen nemeler bar. Şondan hat önemli mükemmel. Sebäbi 100 ýaşaýança bu ýaşynyň ýüzlüğini bilýän adam adaken. Ýaş netil düýünlerim bilen o. Şoň üçin biz ýa dünýäwi döwlet bolýar ýa-da erte ýürün ýetip gitjek bir sultanat bolmaly. O sultanlara bir-birinden tamsygyrap, ýeňil keldirerek sultanlar gelir. Bundan agryk. O da günde serhedi adam entek. Şu wada dawa edip ýören neme ýok bolýan, dawa eden tapylar. Şoň üçin şu demäni tarihi o halk bol belläliň bizim döwletimiziň 120 gurulunyny kabul edeli. O bu bir bizim ykbalymyzda gaty bir önemli tarihtir, bu hadisedir. Oşo nemesi bilenem sizi 100 ýyllyk demede bir topar gitgiler, çileler, kıyınçılıklar, ölümler, yitimler bolandır. O şolong hatiratına o şu nemelerini o ýatlap o inden wagtyk bizim tarihimiz 100 ýyllyk tarihimiz var diýip bir dilimizi uşap ýurdumyza eýe çykmaly. O hemmäňizi gutlaýan, o aýdylanlary da goşulýan awolum baglypda görüşelim. Sağ olun. Para. Leyla hanıma söz verin. Benim şu Türkmenistan halkımızı, yurttaşlarımızı, kesipdaşlarımızı 27. Oktyabr doğulgan günü bilen Türkmenistanımızny doğulgan günü bilen täbriklimen öz nöbetimde halkımızı bu 100 ýyllykymyz bilen täbriklimen. Kesipdaşlarımızı, yurttaşlarımızı. Bu 100 ýyllykymyz kıyın ýagdaýda geçti. Ne bir alımlarımız, ne bir şairlarımız geçti. Zalımlany kolundan, zulümla görüp ötdiler. Halkımız. Şunça halkımız yine başka yurtlarda sersan bolup, kul bolup getdiler. Bu ağır geçti bu 100 ýyllykymyz. Indi taza Türkmenistanımızı kurup bu gelgen 100 ýyllykymyzda yaxşı hayat geçirmekni nasip etsin. Halkımız üyünde öz maşgalası bilen, ağzı bir bolup, sağlıkı bilen yaşamak nasip etsin. Taza giyatırgan 100 ýyllykymyza kadam koýýatyrmyz. Şunu bilen täbriklimen hemmeňizi, yurttaşlar, halkımız, sağlık bilen ötürmekimiz nasip etsin taza Türkmenistanımızı kurup. Guruji Meclis namyndan, taza Türkmenistan Guruji Meclis namyndan täbriklimen halkımızı, yurtumuzu. Ine bu Berdi Muhammed bilen maşgalası gibi zalımlany indi taza ýylymyzda
taza esrimizde görsetmesin diye zalımlarını, vatan dönüklerini. Şundillanı kazgan çukalaklarına özleri çütsün, özlerini kazgan çukalakına, öz yipine özleri çolaşsın. Osunam şu ine hazır neftimizi, gazımızı satıp başka yurta Astrahan'a ötürüp durgan şu cemaatçiler ba şunu opşum şunu nesinde katnaşıp yürgen neleni men vatan dönükü dep hasap etemen. Anşun din vatan dönüklerinden, zalimlardan seni azat etsin. Taza yılımız, taza esrimiz. Buladı sağ bolun şunu açacak edim. Olyar sağ olun. Umida hanıma sözleri. Şunun ýaly söz bar, taryhyny bilmeýäniň, ýani geçmişini bilmeýän geleceği bolmasdan. Bizler mektep döwrümizde çağa wagtymız taryh sapaklarında şu garaşsyzlygymyzyň 1924-nji ýylda gurulanyny, gahrymalaryny hiç sada aýdyp bermediler. Ýani okullarda geçmedi şu sapaklarında, taryh sapağında. Indi bizler hem şu yurtun içinde wagtym bilmeýändik şu zatlary. Ýöne eğer kanuny bir döwlet bolsa, kanun işleyen bir döwlet bolsa, bunun ýaly 100 ýyllyk taryh bir seneleri hiç kimin değiştirmeye hakkı yok. Değiştirilmez bunun ýaly taryhlar, seneler. Indi bolsa häzirine gurucu meclis bilen Merdan Muhammedow ildeşimiz sağ olsun. Şu 1924-nji ýyldaki gurulan konstitusiýanyň ýazylan kanunlary, konstitusiýany ortağa çykardy, görkezdi, hemmemiz bilen tanıştırdı, hemmemizi okadyk, gördük. Şunun içinde yazılan zatlary, taryhyny öğrendik şunun sayesinde. Şunu sağ olsunlar, şunun ýaly eğer şu çıkarmayan bolsa ortağa bizlerin habarymyzam ýokdy, bilmeýärdik. Yurtun içinde ildeşlerimiz hiç kaçsan bilmez bu zatlary. Ya bilen bardyram, ýene bilenler imsin sesini çıkarmyn oturanlar. Bunun taryhyny değişmesine hem ütketmesine hem sesini çıkarmyn el çap oturanlar bar. Ya şu gaty gynandyrjy. Şu zatlary hiç kim hakkı yok değiştirmeye. Halk bolupam değiştirmeye hakkı yok bunun. Çünkü bu taryhy sene. Yani taryhy miras bu. Ata-babamızdan kalan taryhy miras, bunu hiç kim değiştirmeye hakkı yok. Şunu aýdaýyn, hep sağ olun. Olyar sağ olun. O ine şeýle sorawlar dörýärde şu wagt Cumhuriyetimiziň gurulanyna 100 ýyl boldy. Ýöne näme üçin türkmen başy? Türkmenleriň başy näme üçin türkmen başy bolýar o taýda? Ondan aňarda türkmen ýokdumy? Ýa-da ondan aňarda Türkmenistanyň topragy ýokdumy? Türkmenistanyň serhedi ýokdumy? Ýa-da Türkmenistan Cumhuriyeti diýip belli edilen, kabul edilen, ikrar edilen bir ýurt ýokdumy? Näme üçin türkmen başy? Indi ýanky saparaň aýdanlaryndan soň şeýle neme geldi-de aklyma? Soňuny ýok edýärler diýär, ýanky asly ýok bolan bir ýurt diýip ortağa çykardylar-da Türkmenistany. Niýazowdan soňra barmyş Türkmenistan, Niýazow dönem ýokmuş, ýani bulara seredendi. Çünki bunu näme suwud edýär? Bunu şu geçen garaşsyzlygy alyp diýilenden soňky geçen 30 ýylyň dowamında hiç bir ýerde şu zat agzalynmady. Şu Türkmenistanyň 1924-nji ýylda gurulandygyny, 1924-nji ýylda konstitusiýasynyň ýazylyp çykarlandygyny, şo konstitusiýa bilen ýöredilendigini hiç ýerde aýdylmady. Açanda 1991-nji ýyldan soňra da garaşsyzlyk allyk amhada türkmeniň başy diýen bir asly näberli bolan birini, bir ýetimi ortağa
getirdiler halkın üstüne. Şey diyorum onam yankı Türkmen başı edip koydulardı. Milletin baş edip yönü ondan öňem bardy. Türkmenistan 1924-nji ýyl hatta 24-den öňem bardy türkmenler. Ýöne 24-nji ýylda hakykatdan hem kabul edilen wagty. Dip ortağa çykaryldy. Hem ýene de bir aýtjak adamlar kardeşler söz berjek size. Indi aýyň 27-sinde 27-nji oktýabrda Türkmenistan Cumhuriyetiniň döredilendüğünü 100 ýyl bolýar. Şimdi biz takipde görýär şu wagt sebäbi 9-njy may üçin parady geçirdiler bular. Bayramçylyk uly dawara edip, at bayramçylygyny uly dawara edip belleýärler, it bayramçylygyny uly dawara edip belleýärler. Ýöne Türkmenistan Cumhuriyetiniň gurulanyna 100 ýyllyk dawarasy bu bütün bir türkmen halkynyň, türkmen döwletiniň en esasy bayramlaryndan birisidir. Yani yeketägidir o da birisi de däl. Çünkü 100 ýyl her wagt gelip durýan däldir 100 ýyl. Bunu görelim yani hem ýurdun içindäki şu wagtky jenaýatçy topar Berdimuhammedowler buna nähillik reaksiýa bildirýär, nähillik garşylaýarlar. Hem ýurdun daşyndaky şularyň sözlü opozisiýalary, sözlü beýleki jurnalistiydi, yeni näme diýen ýaly, agzalary, aktivistleri nähilli reaksiýa bildirýärler. Seredelim çünkü bunu näme üçin aýdýaryn? Geçen ay 27-nji sentýabrda bular şafak çalyp bayramçylyk bellediler-de. Türkmenistanyň öz başlyklygyny 27-nji sentýabrda ol 27-nji oktýabrda hakykatynda. Ýöne resmi taýdan 27-nji oktýabrdaky bayramçylygymyzy haýsydyr bir jenaýatkar topar, ýani döwleti hökümeti ele geçiren jenaýatkar topar ütgötdi diýip bunu kabul edip görkezýärler daşyndan diýmek bularyň özleri ýani şolaryň sözcüsü döni şolaryň bir ýurdun daşyndaky aparatydygyny suwut etdiler. Şo zadyň öýle bilen çünkü olaryň ähli eden zadyny kabul edýän bolsalar diýmek sen de şosun başga ütdeşik derler. O men Bahar kardeşimle söz bereyim. Gaýgysyz Atabaýewiň hiç bir zaman adyny tutan däldirler. Men çağalygymdan märem garaşsyzlyk aldyk, ýalanam bolsa garaşsyzlyk aldyk diýip 91-nji ýylda ondan bäri 33 ýyly geçdi. Hiç bir zaman Gaýgysyz Atabaýewiň ady tutulan nädir? Ýa-da biziň demek garaşsyzlyk bayramymyzyň hiç ady tutulan nädir? Hemme zatlary yalandır. Göktepe galasyndaky söwüş barada 11-nji ýanwarda biziň ýaz günümiz ona ütgödöndir. 6-njy oktyabra geçirip 8-nji martda ütgödöndir niýazy 20-nji ejesiniň dogulun gününe geçirip 8-nji martda it bayram edip bellendir. Şu ähli Türkmenistanlary hakykat garaşsyzlyk bayramymyzyň 100 ýyllyk garaşsızlygymyzyň 100 ýyllygyny hiç ýüregimden gutlaýan soňky garaşsyzlyk aldyk diýen günümizi kagyz ýüzünde ýalanam bolsa olam 27-nji oktýabrda ona gutlamak hökmänem däl, sebäbi ol hakykat garaşsyzlyk däl. Onam 27-nji sentýabra geçirdi. Özü ýalan garaşsyzlyk. Onam 27-nji sentýabra geçirip ay dolaşdyrýar. Indi nesip bolsa 100 ýyl ýubileýi tüýs ýüregimden ähli Türkmenistanlary, ildeşlerimi, ýurtdaşlarymı hemmesini tüýs ýüregimden gutlaýan. Indi hakykat garaşsyzlyk bayramymyzy täze Türkmenistana gutlamak her kime nesip etsin, her bir ýurtdaşyma, ildeşime nesip etsin. Sağ olun. Sağ olun. Ayşegül hanıma söz vereyim.
Daha onun söz vereniňiz üçin menim şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistan Cumhuriyetimiň döredilerining 100 ýyllygy bilen Mehriban Türkmen halkymy, dünýä türkmenlerini, ýurtdaşlarymyzy, kardeşlerimi göz ýürekden gutlaýan. Soňky 100 ýyllyklaryň türkmen halkymyza asuda, parahat, ajaýyp ýyllar bolup gelmegini arzu edýän. Türkmenistan Cumhuriyetiniň döredilmeginde Gaýgysyz Atabaýewiň ullukan rolunyň işiniň bardygyny bilýän. Hemde o barada ýaşullardan eşden datlama aýdyp beren şu an. Türkmenistan Cumhuriyetini ikrar etmek üçin bilmedim, dünýä guramalaryndan mı gelen adamlara ilatyň belli bir ilat tanywyny bermeli ekeni. O da bizde Türkmen halkymyzda ilat tany yetmeýän eken. Şonda Gaýgysyz Atabaýew Türkmen Garyýda ýaşap beren Türkmen ýaşaýjylarymyzy, Türkmen halkymyzy şo dünýä guramalarynyň ýanynda şu çölüň içinden düýeli o ýerden o ýere göçürüp, şonu mene bu ýerde de oba bar, bu ýerde de halk ilat bar diýip şu halkymyzyň sanawyny köpeldip görkezip şu Türkmenistan Cumhuriyetimizi gazanypdyr diýip men ullardan eşitişime göre. Şo zatlar aýdyn diýdim. Sağ olun. Sağ olun. Umyda hanyma söz bereň. Ben kardeşlerime bir teklifim var. Yine şu garaşsızlık günü garaşsızlığımızı kazanıp beren kahramanların suratını koyup 100 ýyllygymyzy gutlaýas dep hemme ýerde sosial medialarda paylaşaly dep şuňaly bir teklifim var. Yani halkymyň ýurtun içindekiler hemme görmeli dep düşünýän. Yani bilmeli bunu halk. Şuňaly teklif edýän. İmoda, nerede Türkmenistan'ın içinde, daşında bolsun görüp bilen Türkmen halk adamlarını, Türkmenistan halkını hemmesi görmeli dep düşünýän. Yani bizlerin garaşsızlığımız 27. sentyabrdan 27. oktyabr, yani 100 yıl boldu şu. O önemli bir sene, şunun için bunu hemme yerde paylaşmalı dep düşünýän. Kahramanların suratı bilen. Şunu aýdaýyn, sağ olun. Yani bu teklif kabul etse eger. Olar. Aparaty eliňiz täzäne mi galdyrdyňyz ýoksa ýatyrmadyňyzmy? Yatırmadım molun ýöne. Bir rat ýadyma düşdi. Şonu aýdaýyn. Ýanymda galmadyn. Yani men 1950-nji ýyl dowrunda özüm Türkmenistanda dowruldum. Uşguda, yani kalaym orada. Yok. Türkmenistan 91-nji ýyl urulan orada. Men nirde doğup durun? Ha? Albrada. Doğru sapara. Bu yankı bir dälhanaň demesi ýalak bu Kıpçaklar, Bawaraplar, bular beýinleri, nemeleri ýok. Bulara bir ýylpyllyk, yeňil kelleli ahally diýerler. Benim şolardan bolýan ýöne edil beýle däm kem diýenler sizin onu suwd edip berersiňiz onu. Ýöne o fokusnik ýalak. Ýöne hemme zatlar ýalan. Ne biz şu an täze Türkmenistan gurjak diýär, gurup ýörse. Ýöne biz köni Türkmenistan dikil diýär hakykatdan. Ya bu da taryhy näme? Onu biz aýtmamyz gerek. Biz yani täze Türkmenistan gurýar. Hakykat ýöne biz köni yani 1924-nji ýylda gurulan Türkmenistanyň dikil diýär. Şo taýdan täzänden gaýdýar.
şonay deniydim. O bağışlan. Sağ ol ya, sağ olun. Halmra da söz verelim. Sağ olun. Hormatly kardeşler. Yani şunça söz aýtdyňyz, şunça pikir aýtdyňyz diýmek men pikir edýän Türkmenistanyň 100 ýyllyk taryhy sizin ýüregiňize, ganyňyza, ata-babalardan seňen şu sözler sizin kalbyňyzdan çykyp bu ýasamadan aýdan sözleriňiziň aňyrsyn ajam bolsa hakykat diýeti. Sağ olun, şu zatlar, şu sözleri aýdanmyz üçin, şu pikirleriniz üçin men pikir edýän şol Türkmenistany gorumak üçin, jemhuriýeti dikeltmek üçin, azap çeken, gören, wepat bolan dünýeden öten adamlary ruhuny şatlandyrdyňyz, olaryny tirsegine galdyrdyňyz diýip pikir edýän sebäp şolaryň dowamaty. Indi ýaňy umyda kardeşime teklip girdi. Nedir Aytak bilen Aýgys Atabaýewiň suratlaryny, portretlerini çykaryp şolaryň bitiren döwlet işleri bilen haçan dowurly, haçan wepat boldy, näme işler etdi. Bilýän jaňyzy şo tap ýatsaňyz, bilmeýän adamlary olan bir bilim çeşmesi bolup hyzmat eder. Ýene de şutada boşmakçy bolýan zadym, ýurtdaşlar siz bilýän närseniz, Sovetni saparagy bilýär, Sovet zamanyny Aşgabatda Aýgys Atabaýewiň Nedirbaý Aýtakyň köçeleri bardy. Ýadygarlygy bardy. Şoň köçeleriniň adyny üýtgetdi, ýadygarlyklaryny Niyaz ýykdy. Öz şahsiýet kulturyny dikeltmek üçin. Ene bar bolany şol. Ýogsam gidip ýatan uly şäherde Türkmenistanyň paýtagtyny şol iki şahsiýetiň halk üçin, döwlet üçin bitiren hyzmatyny bilýän goltugy iki diplomly boynu gaz tokullar aldylar. Hiç birisi arka durmadı, hiç birisi şolaryň goragyna çykmady. Bu dozer bilen ýadygarlygyna şeýle düzetdi, tekir etdi Niyaz. Şoň üçin indi şu ýykylan taryhymyzy ýa ýok edilen taryhymyzy ýa-da halkdan giýlenen taryhymyzy dikeltmek bizim neslimiziň boynumuza düşdi. Esasanam ýaşlar sizin boynunuzda. Ýa bir topar arzular etdiňizde şu 100 ýyllygyň indiki dowamaty şol tarihi wakalary dikeltmek, taryhymyzy dikeltmek, ýurdumuzy beýe çykmak, täze Türkmenistany gurmak diýen arzular bilen başlamakçy diýdiňiz. Şonu arzu etdiňiz, menem şoňa dogry goşulýan. Indi Türkmenistanyň 2-nji ýyl taryhynyň ilkinji günlerinden başlap işimiz tutanýarly bolsun, başlan işlem rowaj alsyn, halkymyza, ýurdumyza edip oturan bähbetli işlerimiz üçin öz adymdan hem size sag bolsun aýdýan, hem minnetdarlygym bildirýän kardeşler, gelecek sizinkidir, gelecek täze Türkmenistanyňkydyr. Hemme Türkmenistan döwletimiziň, jemhuriýetiniň inniki bellenjek senelerini bir maşgaly bolup, bir supuradan uzadyp toýumuzy bellesek, şondan uly bagyt ýokdur. Sag bolun, men şonu aýdaýyn diýdim, ören begendirdiňiz. Halkymyzyň şu gurrunlary eşde, olary da tutaryp bar, olarym hiç olmany öýüne oturup geçen günlerini ýatlasa, öz eten geçen ýaşullaryny ýatlasa, şolaryň hatyrasyny sadaka berse, obada şäherde mi yetim ýetire bol uzatsa, kömek etse, şoň sadaka paýlansa gelişmän durmaz. Şular ýaljak oňluk ýa kiçirek zatlardan başlanýar döwletiň düýbeniň tutulmagy. Birege mährem ýüz göz bilen garalsa, soňa ýetesi bagyt ýokdur. Sag bolun dinlämişin. Bolýar, sağ olun. Halmra da kardeşler başga gutlaw ýa-da öz pikirlerini aýtsaňyz bar bolsa şu ýerde aýtyp geçden bolmasa wagtymyza boldy, aýtsaňyz ýok bolsa da jemläp bileriz. Bahar hanım, siz eliňizi ýatyrmadyňyz öýtýänmi? Ya täzänen mi aldyňyz? Eliňizi ýatyrmadyňyz.
Onda kardeşler şu yerde cemle ayelim. Yine de bir gerek. Kurucu Meclisiň adından hem-de Milli Halas Ediş Komitetiň adından Türkmen halkymyzy, yurtdaşlarymyzy Türkmenistan Cumhuriyetiniň gurulmasynyň 100 ýyllyk günü bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Şoň bilen jemle aýar sonda. Bolýar sag bolmanda, ýyllaşlar hemmelere. Dinläňiz üçin